Vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň öňümüzdäki günlerde Lewap we Mary welaýatlaryna sapar etmegine garaşylýar. Munyň bilen bagly iki welaýatda da güýçlü taýýarlyklar dowam edýär. Häkimetler bir tarapdan giň-gerimli arasaçylyk işlerini geçirse, beýleki tarapdan bazarlarda satyjylaryň hasabyna arzan adyk bolçulugyny döretmäge çalyşýar. Maletini arzan bahadan satmakdan ýüdewren telekeçiler bazardan kowulýar. Bu waka prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň vice-premier Serdar Berdimuhammedow bazarlara, dukanlara barıp haritlaryň narhlaryny görmek barada tawşyryk berenden bir näçe gün soňa gawat gelýär. Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä 22-nji dekabrda Serdar Berdimuhammedowyň iş sapary bilen welaýata barıp bazarlardaky bahalar bilen tanışmagyna garaşylýar. Munyň bilen bagly welaýatyň Türkmenabad şäherindäki seýligahlerde we köçelerde ýowurlar geçirilýär. Ähli edara kärhanalaryň işgärleri ýeşenme güni 19-njy dekabrda işe çykyp ýowur geçirmeli edildi. Şondan bäri şäheriň tas ähli künjeginde arasaçylyk işleri dowam edýär diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da häkimetler şäheriň käbir bazarlarynda ýarmarkalary gurnap ilata arzan bahadan azyk satmagy hem taýýarlanýar. Habarçymyz bu ýarmarkalaryň şäheriň gök bazarynda we birinji etrapçasyndaky bazarda gurnaljakdygyny aýdyp, häzir bu söwda nokatlarynda abadlaýyş işleriniň güýçlü depkinde alınıp barylýandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä häzirki wagt bu bazarlar dolu diýen ýaly yapyldy. Bazaryň diwarlary, tekçeleri boýalýar we onda uly pavilyonlar gurulýar. Bu bazarlaryň resmileri ilata 22-nji dekabrdan başlap arzan adyk önümleriniň giç akşama çenli satyljakdygyny wada berýär. Şol bir wagtda olar ýarmarkalarda adamlaryň nobatlarynyň has uly bolmagyndan hem alada edýärler. Resmiler ýaşaýjylara nobaty durmaly däldigini eslendik wagty gelip arzan et, miwe we süýjü kökü önümlerini satyn alyp biljekdiklerini aýdýarlar. Ýöne adamlar bu söwdanyň köp wagt dowam etmejekdigini bilýärler. Şol sebäpli olar ýarmarkalardan arzan bahadan söwda etmek üçin 22-nji dekabra sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Bu bolsa häkimetleri howatyrlandyrýar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz bellidi. Kiçi Berdimuhammedowyň saparyna Mary welaýaty hem güýçlü taýýarlyk görýär. Häkimetler bazarlarda satyjylaryň hasabyna arzan azyk şol sanda et bolçulugyny döretmäge synanýar. Habarçymyz 20-nji dekabrda Mary şäheriniň Galkynyş bazarynda mal etini arzan bahadan satmakdan ýüdewren telekeçileriň bazardan kowulandygyny aýdýar. Bazardaky narhlara ýygyderli gözegçilik edilýär. Adygy arzan, aýdylan bahadan satmasaň bazardan kowýarlar diýip Maryly telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bayramaly şäherinde de göçme dukanlar peýda boldy we olarda döwlet tarapyndan arzan et satylyp başlandy. Habarçymyzyň maglumatyna görä her adam başyna 3 kilogram et satylýar. 1 kilogramy 34 manada barabar et plastik paketlere gaplanan görnüşde hödürlenýär. Ol arasa et däl, ol süňk, bagyr we öýkön garylan et. Adamlaryň arasynda etiň şeýle arzan bahadan satylmagyna şüphe bildirip, onuň nämäniň etidigini soraýanlar hem bar. Satyjylar olary düýän köşeginiň etidigini aýdýar. Ýöne adamlaryň aglabasyna nämäniň eti bolsa-da parh etmeýär. Olar gaty köp wagt bäri çağalaryny et ýydyryp görmändigini aýdýarlar diýip bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler Kiçi Berdimuhammedowyň Daşowut welaýatyna etmegine garaşylýan sapary bilen bagly Sewitiň bazarlarynda hem arzan adyk bolçulugyny döretmäge synanýar. Türkmen News neşriniň habaryna görä 21-nji dekabrda vice-premier Daşowda sapar eder. Munyň bilen bagly şäher häkimetleri Baý bazarynaky söwdegärlerden eti tas ýarym bahasyna ýagny 1 kilogramyny 35 manatdan satmagy talap edýärler. Netijede söwdegärleriň aglabasy prezidentiň oğlunyň sapary tamamlanýança we komissiýa bazardan çykýança işe çykmajakdygyny, et söwdasyny etmejekdigini aýtdy diýilip neşriň 20-nji dekabrda çap eden habarynda aýdylýar. 17-nji dekabrda geçirilen hökümet meclisinde prezident Berdimuhammedow mali ykdysadyýet toplumuna gözegçilik edýän vice-premier Serdar Berdimuhammedow bazarlara, dukanlara barıp täze il bayramynyň öň ýanynda haritlaryň narhlaryny görmek barada tawşyryk berdi. Şonda prezident Kiçi Berdimuhammedow ýakyn wagtda welaýatlarda bolmagy hem tawşyrdy. Munyň izi süre has takygy hepdäniň ahirinde ýurduň ähli welaýatlarynda onuň saparyna taýýarlyk görülüp başlandy. 19-njy dekabrda vice-premier Balkan welaýatynda iş saparynda boldy we şonda bazarlarda emeli bolçuluk we ardançylyk döredildi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurduň döwlet dukanlarynda adyk gyçlygy barha ýitileşýär. Ilata ardan bahadan satylýan
subsidiýelenen önümleriň möçberi ýygy-ýygydan çäklendirilýär. Munyň bilen bir wagtda hususy söwdada azyk önümleriniň bahasy epesli käte 2-3 esse ýokary bolmagynda galýar. Pandemiýanyň arasynda hasda ýitileşen ykdysady kynçylyklar, işsizlik we bazarlardaky gymmatçylyk has köp maşgalany döwletiň çäkli möçberde ardan bahadan satýan azygyna garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri bu problemalary açaçan boyun almaýar. Muňa derek olar bayramçylyklaryň öňýanynda emeli azyk bolçulugyny döredýärler. Köp adamly nowatlary dukanlaryň ýeňselerine ýa irki sagatlara geçirip kesgitli bahadan berilýän önümleri adamlaryň öýlerine paýlaýarlar. Döwlet telewiziýasynda bolsa bolçuluk sahnalary görkezilýär.